Salam dostlar doganlar jigiler. Türkmen YouTube kanallarynyň arasynda iň haýal ösýän kanaly Gezenius kanalyna hoş geldiňiz. Bu gün nesip edenden dünýäniň iň aňsat torduny taýýarlaýar, taýýarlar hemmämiz üýşüp. Ony nähili taýynlamalygyny aýtjak hem özümem birinji gezek bişirjek bolup otyryn. Bişirmek däl-de, taýýarlamak. Indi gerekli zatlarymyz Daşardan magazyndan şu torduň zadyny aldym. Çöregini, kremini, bir stakan süýt. Soňam e, üstüne arasyna goýmak üçin miwe. Muny özüňiz nähili isleseňiz alyp bilýäňiz. Öz e, islegiňize bagly. Men-ä klubnika aldym, ýer tudanasy. Biram iki sanagam banan. Indi indi torduň üstüne ýapjagymyz kremini taýýar taýýarlaýas. Onam gaty aňsat taýýarlamak. Ony häzir nädýäs? Şeýdip boşadýas şuny süýdi. Boşatdyk. Indi muny içine dökýäs. Tamam, şeýdip goýaýyn. Hmm. Muny häzir Tor diýesiňiz gelýärmi? Söýgüliňiz ýokmy? Puluňyz ýokmy? Iň aňsat we arzan şekilde. Muň içinden iki sany çykýan eken. Indi birem etýär biz üçin. Ikisini goýaýalmy? Aslynda krem, kremi gowy görýän bolsaňyz ikisinem goýup bilýäňiz. Muny şeýdip süýdüň üstüne dökdüm. Soň aslynda mikseriňiz bar bolsa mikser bilen garmak has gowy, ýöne biziň mikserimiz ýok. Näme? Soň baýamyzda alaýarys mikseri. Ýöne esasy ýaly tokka-tok bolmaz ýalak mikser bilen garsaň gowy-da. Bul bara birazjyk az boljak ýaly, şoň üçin birazjyk üstüne süýt goşup ikinjinem goýsak gowy bolar. Soň ullanmaýan şoň üçin şu wagt ulanaýyn. Ýüzüm görünýärmikä? Ýöne esasy zat ýüzüm näme? Sesimi eşitseňiz bolýar-da. Süýt alaýyn. Süýdi ýene bir stakan şeý diýip ölçäp goýýas. Ýa beýleki ikinjinem munam üstüne. Bundan boşatdyk. Indi şeýdip garyşdyrýas da bilýäňmi? Gowy edip garyşdyrmaly. Aý-ho! Işini gördüm bäriň ha. Şeýdip gowy edip garmaly. Mikser ýok diýip torsuz galmaly däl bilýäňizmi? Her bir zadyň hökman birden köp jogaby ýoly bardyr. Şoň üçin edil bet bolmasa-da beträ bolar. Şeýdip kän üstüňe zadyňa syçratmanjyk edibermeli. Görýäňizmi? Şu tokga-tokga bar. Meselem, mikser bolsa şu tokga-tokgalar bolmaýar. Ýöne munam köpräjik şeýdip şeýdip gowrak ederis. Kamerany öňüne goýaýyn. Şon ýalak bu nesip edenden betinden we gytyndan tort. Bu wideodan soň her kim edip biler. Özem. Şularyň hemmesine 2 dollar töwerek pul çykdy-da. Şu wagt häzir daşardan bir kiçijikje bir tort aljak bolsaň 25-30 TL Türkiýede. Siz taraplarda nirede okaýan bolsaňyz, nirede işleýän bolsaňyz o taraplarda nähili bilemok. Ah. Soň şuny ýaly gowy edip garmaly. Ondan soň ýarym sagat dagy holodilnikde goýmaly muny. Hem sowaýar hem biraz gataýar. Ah, ýaman gowy ysy bar. Soň ýene bir zat bardy. Bu tortuň üstüne nähili meý miwe goýsaňam bolýar. Soň şuny ýaljak. Tortuň üstüne owadanlamak üçin şuny ýaljak zat aldym. Munam goşup bilersiňiz. Tortuň bezegi üçin. Şeýdip çyrpmanjyk akyllyja bolup, akkuratnyja. Bu taýynlaýas. Bolaýdy öýdýän. Görşüňiz ýaly şu wagt formasyna gelip başlady. Ana, şuny ýalak etmeliler. Döküldi şu wagt men dökdüm. Ay bolar. Satjak adamyz ýok anama. Indi muny holodilnige goýýas. 25-30 minutläp holodilnikde durmaly. Indi Bärini süpüreýin. Indi ýuwaş-ýuwaşdan çöregini taýynlap başlaly. Çöregini taýynlamak üçin hem Ilki bilen muny açýar. Bu näme zat bolupdyr? Maňa seret. Muny indi nädip açýar? Pyçak bilen. Ýuwaşjadan seresapça bolup, eli kesmän. Şu wideony biri alsa gowy boljakdy. Biraz Aman çagyrayyn. Aman! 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 Şu wagt çagyrdym Amany. Häzir geler. Birden kyn bolýar, sen görseň gowy da bilýäňmi? Bulam şeýdip döwmän muny. Şuny ýaly zat gelýär. Şuny ýaly bolup çykýar. Şeýdip iki bölek. Häzir biz aşaky bölegini taýynlaýarys. Şeýdipjik bir goýar ýaly menä tarelkalaýdym. Goýduk şeýdip. Indi muny nädip taýynlaýarys? Üstüne ýuwaşlyk bilen süýt sepeleýäris. Süýt bilen ýumşadýarys çöregini. Şeýdipjik zat edýäris. Ýumşadýas muny. Şodam. Näme suratyn bilen? Bişirýän ýene taýynlap otyr. Şeýdip gowja edip ýumşadýas. Biraz goýaýyn. Ha, köpräk bol. Ay bolar ne? Indi bulary ýuwup çyk kesişdirjek. Arasyna goýmak üçin, biram torduň üstüne goýmak üçin. Dostlar, ene şu wagt banany kesdik. Kremim taýyn boldy. Holodilnikden çykardym. Indi bu kremi aşak gatlagyň üstüne gowy edip ýaýýas. Şeýdip çykarýaň. Gowy hem ýaýradyp ýaýmaly-da. Görşüňiz ýaly ýaýyp bolduk. Indi muň üstüne kesen bananlarymyzy owadanja edip goýýar. Öz islegiňize bagly. Muň özüňiz kiwem kesip goýup bilersiňiz. Alma-da goýup bilersiňiz. Men diňe banan goýjak. Men şu wagt okuwçy usuly edýän. Kän çykdajyňa çykmasyn-da. Indi bu gatlagyna taýyn boldy. Indi men häli bu gatlagyň üstüne-de süýtjagaz süýt bilen gowy ýaýypdym. Üst, üstdäki gatlagy. Muny indi şeýdip alyp üstüne ýapýar. Tyrk. Ýapdyk. Indi eli ýuwýar. Şeýdip ýuwduk. Indi krem krem bilen üstdäki gatlagy gowy edip ýaýradýar. Şeýdip soňuna çenli halallaýas-da. Galsa soň iýilmeýär bu. Indi muň üstüne keýpiňize görä bananjagaz goýarys häzir. Klubnika goýarys. Soňam şul owadanlamak üçin üstüne munam sepeläris. Dostlar, şu wagt üstüne banany goýduk, klubnikany goýduk şu wagt. Indi iň soňky zat tort bezegi. Munam öz islegiňize görä. Men ýöne owadanja bolsun diýip goýaýan. Şeýdip eliňe goýýaň açykdan. Soň şeýdip owadanja diýip seçeleýäň. Ol öz islegiňize görä. Goýuň, goýmaň. Boldy. Dostlar ine taýýarlan tordum. Şu wagt taýýar boldy. Aňsatjak taýynlanyşy aýdyşym ýalak. Hemme zady görkezdim. Dünýäniň iň arzan we iň aňsat tordy. Boldy bu wideodan soň hemmäňiz arkaýyn daşary çykyp näme gerek bolsa alyşdyrýaňyz we 40 45 mindiňizi aýyryp bişirýäňiz. Boldy onda özüňize gowja serediň janyňyz sag bolsun hemmäňiziň orazalaryňyz kabul bolsun we kanala goşulmagy ýatdan çykarmaň. Onda indiki wideolarda görüşýänçäk.